tengduşlar, dowasýarlar, gardaşlar, garyndaşlar, uly hormat bilen salamlamy ýollaýan ýerleňizde şükür, elhamdülillah. Owa arasda howada dem almagyň, ýer ýüzünde ýöremegiňe hereket etmegiňe sebäp bolan üçin uly hormat bilen sag bolsun aýdýar. Bäden Pakistanyň ogullaryna salamlamy ýollaýan Magomed Ismailow, Zabit Ahmedowich, owa dil kömeklerini, el kömeklerini, owa pul kömeklerini kömek eden üçin, ýagny Şermetov aeroportunda owa görüşdik, guruluşdyk, owa maslahatlaşdyk. Sag bol, uly hormat bilen owa syla bilen gelenler üçin, hal ýagdaýym soran üçin. Şonu Zabit'in bir diýen sözi bar da Zabit Ahmedowiçiň. Ýurdu aýra, milleti aýra görýärmi? Ýöne biziň ata-babalarymyz doganlar. Owa biz musulmanlar, biz Muhammed Peýgamberiň ümmatydyr. Biz bire kömek etmesek bolmaz, bular ýa kynunda diýär-de. Şolar ýalak oglanlaryň bardygyna, şolar ýalak oglanlaryň şu dünýe duranlygyna, şolaryň hatyrasy üçin, şolar ýalak adamlar üçin ýörä minnetdar begenýän. Dogry niýetli, gowy niýetli adamlaryň badygyna begenýän. Uly hormat bilen dogry niýetli, gowy niýetli adamlara salamlamy ýollaýan. Siz üçin şu dünýe dur. Siz kim bolsaňyz şo bolan, haýsy millet bolsaňyz şo bolan. Gyýyz bolan, aýal bolan, erkek bolan, mama bolan, baba bolan tapagyz ýok. Hemmeňiz girýäňiz. Şu Dagestanyň bolganlar şolar ýalak Şermetov aeroportuna wagt gelip gitdiler. Ondan soň näme boldy? Biziň türkmenlerimiz ýagny Abbasiýerler üstünde arz edipdirler, arza ýazypdyrlar. Rowşan Kılıçew, Muhammed Diýeji, Murat Gurbanow, Maksat Bayramowicz. Ey nadan, Maksat Bayramowicz, sen ýalan sözleri bilen meni hapa paýyş sözüm gazandyň. Bolýa, sögüpdirn, sögdüm saňa, sen munafik bolan üçin saňa. Men sögünim üçin erkek däl bolýan bolsam, ýa begaýrat bolsam, seni men üstüne zaýlany ýazan üçin erkek bolanyňmy? Ha? Kaptanlar, şaýkalary gollap, kaptany paddeşke edýäňizmi? Maksat Bayramçy. Owa üstüne arza ýazdyrdyňyz, deport etdirdiňizmi? Inni söwmeýän erkek barmy? Mümkin bolup biler, 1 ýa 200 ýa-da 1010. Aýöne men söwmeýän erkek az gördüm, agzyr gapalak gurulaýan. Aýöne men birinji gezek gördüm. Söwgen erkegiň, o söwgünç öňe gazanlar, söwgen erkegiň üstünden owa zaýyplany ýazýany birinji gezek gördüm. Olar şu nadanyň barysy ýene özlerini erkek diýerler, ýene özleri watany halas etjekler, ýene özleri ýyzyna düşüp bir näçe halk alkytjekler, ýa-da halky ýyzda ýörejekler. Hany erkek? Sizmi erkek? Deport etdirdiňiz. Gutlaýan malades. Owa näme diýiniňiz menden? Hiç wagt, hiç gaçan diýilmarsyňyz. Indi gözüňiz ýetirin, biziň türkmenlerimiz bilen daşa ýurtly adamlaryň düşünjelerini. Bu Dagestan oglanlary meniň sypatym üçin, owa men görkem üçin gelmediler olar men ýanyma. Olar dogry anandygym üçin yaradana. Olaryň dogry ananjy biri-birimize gabat gelen üçin geldiler olar men ýanyma. Birgiden nadanlar size ýüzlenýän. Adyn agzasyň menen begaýrat bir topar. Söwgenim üçin zaýyplany ýazýagda, olama özüňiz gazandyňyz, erbet hereketliňiz bilen. Birinji gezek gördüm, söwgen erkegiň üstünden begaýrat erkegiň zaýyplany ýazyny. Zaýyplany goýup geçer şutaýdy. Onuň golladyňyz üýşüp goýup geçer şutaýdy. Maksat Bayramowicz men üstüne ýalan zaýyplanyňy gapdanlar şaýkalaryň gollaýşy. Ey begaýratlar, men size aýdaýyn. Sizin hiç biriniz ýurda barma niýetiniz ýok. 100 9.999%.
Siz ýurda gitmeýäňiz. Sizin niýetiniz o halk ayağa galdyrmak, halk içine dıkmak, iýine düşüp girmek. O bolja bolasa, taýyn bolasa, ýa-da bolmasa daşynda oturup öz adamyň içine bellemek. Wagt gelir görürsiňiz. Men bilmän gurulaýmy, bilip gurulaýan. Özüm ölçek gurulaýan. Men özüm ýekede, öňüm ýerine dogry atanlarma. Bizem köre kerdäler o. Görüp otyr. Ikinji bilenem. Debete. Men debete diýbeme. Adamlaryň damaryna gan içdiňiz o. Näme iş etdiňiz? Peýgamberdini balkany tutturdyňyz, dogrymy? Näme diýip tutturdyňyz? Ine biz iş edýäs, ine biz eýle, ine beýle. En soňunda da şeýle boldy. Peýgamberdi tutuldy gitdi bardy. Görgüli gynanýan. Siz ýa nada namartyr ynanyp, öz janyny orta goýup girdi içine. Ne de halına habar alyanma, ne de ýagdaýyny düşünüp oňa kömek edýänmi? Awa debete. Peýgamberde azmy size? Tutulan ente on öwüdüneme dolaňyz o beýgaýratlar. Ondan soň ýene iki sagy tutturdyňyz. Birinciden men oňa tutulan öňemek näme diýsen, hany delil, hany olagyň suraty, hany tutulan ýeriniň videolary, awa. Hany halkyň içinde sorak berýän ýok bolsa debete men saňa sorak berýän. Hany elimde deliliň barmy? Görkez surat kim tutuldy? Tutulan ýerler görkez videoda. Ýelmän ýerler görkez Türkmenistanyň. Bizem Aşgabat bilen habarlaşýarys. Istof goramza ýelmän. Näme gurun edýäňiz? Bolýa, ýelmeripdir diýeli. Hany ikoglan? Özüňiz gowulýaňyz. Nadanlar, namartlar, debete. Türkmenistan içinde hereket etsen uzağa gitmejäňi. Tutuljagyň özüň gowulýaňyz. Näme üçin bilibem adamy ýalňyşdyrýaňyz? Näme üçin şol adamy bilibem ýamanlyk edýäňiz? Siz bilmän edýäňiz, bilip edýäňiz. Özüňizi tutturýaňyz, soň onuň gahrman ýasaýaňyzmy? Ha? Ondan soň halkdan pul çöpläbem, onu çykarjak diýäňizmi? Çykarjak bolsaň näme üçin tutturdyň? Ha? Beýgaýratlar. Bolýa. Peýgamberde tutuldy. Azadyny kösenip ber. Men kösenip ber. Juma zapar kösenip ber. Ýa bir näçe ýüzüni açyp gezip aktrisa kösenip ber. Azmy size şol. Namartlar, nadanlar. Azmy. Allama jurnalist. Sen nerede? Sen maňa söýüp gurulasaň men saňa spokoy normal dilde gurulaýan. Düşün. Debete şol edýän zady dogrymy? Özü Türkmenistan içiniň ýagdaýyny bilip otýar diktator rejimi. Ondan soň listovka paýlatyp ýelmedişi, soňra tutturşy, soňra tutturulsa halkda pul dileýişi dogrymy? Şu gedek şulat wetden jogap ber. Şonu şulat wetden sen kimdiň belli bor. Eger dogry jogap bersen, sen dogry analiz edýäňiz. Sen diýdiň maňa, "Ora sen ikilikçi" diýdiň. A sen şol adamlar beýişikçimi? Beýişikçi bolup şolary iş etdimi? Ha? Ya sen beýişikçi bolup şol adamlar gollaýarmy? Ha? Roşan gylyş, şol edýänler dogrymy debetin? Muhammed diýýär, dogrymy şol? Saparkym Galmurat, dogrymy şol? Halk hereketi dogrymy? Murat Razakow ýa beýlik blogerler dogrymy? Halk hereketi, öňsüz halk hereketdiňiz. Inne bolsa siz Abbasçylar hereketi boldyňyz. Murat Razakow, sen öň Murat Razakowdyň. Özüň oturup videolaryňy seyret, öňki videolaryň näkile diňlenýärdi, görülýärdi. Şu wagt näkile diňlenýärse görülýär. Ya Kiprdäki bagy, men sana özüme majaňat aýdypdym. Siz öz Kiprde halk hereketi bolsaňyz, ya öz toparyňyz bolsaňyz, hemmesine ul awraýyňyz bardy. Güýçlüdiňiz, sylanýardyňyz, hormat edilýärdiňiz. Bro, siz halkyň içine çykan prastoy adam aro. Özüňize bir ýyl haram iş etmedik, görmedik, bilmedik.
Sizin abireň ullary, beýgary. Näme gelip Abbas derler gollap ýördi. Bolýa dogry bolsa gollammy garşylamýar. Ýekeje birini soradyňmy? Hany suraty? Hany videosy? Eger şolar ýa tutulan bolsa hany? Özüm näme üçin Türkmenistan diktator rejimi şolar ýaly güýçli işläp oturýarka näme üçin listovka paýladýar? Ýekeje birini çykyp sora bermedim şonu. Halk üçin dogry hereket edýän bolsa näme üçin çykyp gurulaňyz? Soraň dara. Näme üçin diýýäňiz? Murat Razakow. Men sen syýlansa hormat goýamsa senden adyny tutup soraýan. Murat Razakow sen diýmeler, düşünjeli bolan sen. Ey Murat Gurbanow, olar ýaly listovka gelmedip çagala tutturýançaň, özüň gitdi gelmedär, özüň halka gitdi gorkezär diýmelersiz. Siz halk üçin iş edýäňiz. Ine men diýýäne, Murat Gurbanow, olar ýaly gaýratly bolsaň, dogumly bolsaň, ýörüň, haýsyňda gaýrat bar göreli. Haýsyň watan üçin edýän, watan üçin jan berjek adamla urasym gelýär. Şu wagt Türkmenistan ýapyk gidip bolnok diýär. Gidip görkezjek men size. Haýsyň gidesiňiz gelýär. Samolyotly, kak polojny, dokumentan düzgün gidýäs. Murat Gurbanow, Muhammed Düýeji, Owruşan Glyç, Maksat Bayramçy, Allama Jurnaýs, debeten gollaýanlar. Ýörüň gideliň-de. Ýörüň biz listovka ýapyşdyralyň. Hany göreň siziň gidişiňizi. Gaýratyňyz barmy? Sizin watana bolan sevgiňiz barmy? Watan üçin jan berjek diýip gurulaýanyz da sizinki bokurdakdan ýokardy. Gaýrat bolsa, erkek bolsaň, dogumly bolsaň, özüň etik görkezýän, soňup halkda haş edilýär. Indi men sizden tapagutlyarym. Ikilikçi oglan men öňüm bäşikçi diýip gurulamak özüme. Siz ikilikçi diýip men bakam berdiňizde, sizin bäşikçi. Indi men ikilikçi oglanyň eden işini görkezjek size. Ora sen näme iş etdiň diýdiler-de maňa. Men hiç bir iş etmedim. Aýöne, zato hiç bir adam ýamanlyk etmedim. Men Türkiýe baramdy. Bir näçe adamlar sözüme inanýardy, ýa hereketime üns berýärdi. Şu adam şeýle. Aýöne men birnem özüm agry gazanjak bolup, özüme adam ýygnajak bolup, özüme patpisk ýygnajak bolup, özüme kommentar ýazdyrjak bolup, ýa özüme prosmotr çöpbejek bolup, oşolar ýaly öz bähfidim üçin hiç bir adam ýalňyşdyrmadym. Meniň sözüm üçin ýa hereketim üçin bir näçe adamlar pasolak gidip miting edip bilýärdim, ýa protest geçirip bilýärdim, ýa-da başga ýerlerde edip bolýardy. Aýöne men ýalňyşjagymy bilýärdim. Bir näçe adamlaryň ýalňyşdyrjagymy bilýärdim. Ol adamlary soň maşgalasyna men näme jogap bereýin? Ýalňyşdyramsoň tutturamsoň alyp çykyp bilmejegimi bilýärdim. Ine meniň erkek ýerim, ine meniň sizden ütgüşük ýerim. Bilip etmedim şol işleri. Siz bilip etdiňiz, etdirdiňiz. Haýsy akmak bilen ok Türkmenistan içiniň rejiminiň ýagdaýyny. Haýsy akylly sizinki ýaly iş eder Türkmenistanyň içinde listovka paýladyp. Şeýle däwre iş edilermi? Kiber aýdylyp iş edilermi? Efirde gyýgyryp iş edilermi şeýle? Men başym ýaşam bolsam, tejribem ýogam bolsa, ikilikçi bolsam, siz ýaly akylsyzlardan ütgüşük tapagut bermine şu aýdy. Men hiç bir ýerini ýakmadym, hiç bir ýerini tutturmadym, hiç bir ýerini ýalňyşdyrmadym. Muhammed Düýeji, Juma sapar berdiň. Debete 3 adam berdiň oje. Juma sapar, saňa ýüzlenýän men sesimi eşdersiň kökman. Juma sapar, senin dogry inanjyň, mennäki dogry inanç, ikimizki bir. Şonuň üçin kökman men seni gollaýan. Kökman nesip bolsa inşallah sen çykarsyň. Nesip bolsa sen üçin doga dilek edersen. Senin üçin kökman köp işi alyp bararsam. Birgiden nadanlar, appasanerler. Olar ýaly beýgaýrat gerekediňiz goýmaw. Erkek boluň o. Söwgün üçin zaýwlaýan ýaz.
Satyp beren erkekden erkek bolmaň, sevmeýän erkek bam. Özüm ol ýalňyş gazanlygy onsiz. Men ýöne bilegeli söwgeme bar o. Allama dabeteň edýän işler bara dogry analiz edip efir et göreýin men. Dogry analiz etçiň sen. Maňa diýäňa. Awa. Ora halkdan pul sorap utanan wagtmy? Awa iýip içip ýatyrsaň ýa namard nadan ol bul haramzada. Awa sen eginleşleriňmi ýa käzdeşleriňmi ýa orazmy? Gowjy ölçeni sen. Özlere Türkmenistan şu ýagdaýynda listavka paýladýarlar, ýermedýärler. Onu tutturýarlar özleri, onu gahrman edýärler. Onam özleri halkda pul ýalyp çykarjak bolýar. O näme gülkünçdäm? Ýanyna oppositsionerler gollaňyny şoň işini. Göreýinmi gollaýşyňyzy? Geldi kärifin bir harakterli bolýanna, ýa-sylyň hormat goýanna. Bir gezem adam tutturmady şo, ýa bir gezem mitinge ýa protesta çagyrmady. Malades. Geldi kärif. Şutaýdan salamlar ýollaýan saňa. Ine geldi kärifin beýle oppositsionerler ýetgeşke şutaýdy. Belki galan hereketlerim dogry bolup biler, ýa manily mazmuny bolup biler. Ýöne göze dürtüleni dogry düşünerim şol. Men näme diýip näme aýtjam bilemem owasyň. Watandaşlar, deň duşlar. Meniň düşüp beren günim çekip jydamaz ýaly günnän. Aýöne gowy gezip beren wagtyň owa diläp alaýmaly ýagdaýam däl. Şonuň üçin ýalňyşmajak boluň. Ýalňyşdyr ýana-da özüňiz oýnatmajak boluň. Siz bu oppositsionerlerden siz halk birinji ýerde, oppositsionerler ikinji ýerde. Bular kim? Uly size toba. Şular ýurda gitseler, ýa meni diýmeseler bulara gün ýok. Ýa-da bulary men özüm diýmesem, men ýüregime rahatlyk ýok. Barňyz islenip suwduňyzy arz edin. Derýän aňar ýüzem bar, derýän bäri ýüzem bar. Bundan beýle men size garşy göreşýän. Biz iki bölünük. Bizim azlyk, inni köpellik. Men size garşy göreşýän inni. Hany göreýin, siz halky nire eltýäňiz, ýa siz özüňiz nire barýaňyz. Siz özüňiz ýa-da ýitip gidersiňiz durmuşyňyzdan. Ýa-da bolmasa halk sizin ýalan sözleriňizden ýa-da sizden aýyrlar, sizden ýitip gider. Ine boljak hakykat. Men 1.000.000% bilýän. Siz halky dogry ýola akdyp ýurdu halas etmeýäňiz. Gaýtan siz dogry halky alyp çukura diýerligini gömmeýäňiz. Bir fakitden $500, $800, iPhone. Hani 31-nji mart. Hani kesel bolsaňyz siz özüňiz barladyňmy? Çykmasaňyz oňuplanýar. Prastoy halkyň içinden çykan ýüzüni açyp çykşaýan adamlar ýüzünesim gelýärdi. Siz elmidämi men siz syýlaýan hormat goýýan. Siz oppositsioner gollasaňyz men size hormat goýýan. Siz sebäbi men ýagdaýymda men kynygym görüşmýär, siz kynygym görüp bersiňiz. Ýöne bu nadanlar görene, bularyň iýjegem agzyny, geýjegem eginini ýaşaýşam eliniň aşagyna raýatlyk passardy bar. Biznesler bar. Nire gidýär bular? Hiç ýerde gitmeýär bular. Göreli bakaly. Hawa. Men bir lan aýdaýyn. Halk öňüzürjek, halkyň içinden çykýar. Halk şonuň ýüzüne düşýär. Indi watandaşlara berjek maslahatym. Nadan namardlar ynansaňyz özüňiz bilýäňiz. Bizim dogry sözlerimiz dogry ýerde goýup ölçeseňiz, o dogrusyny gowsyn bileýin diýseňiz, onu özüňiz bilýäňiz. Hawa. Men ýöne bir hakykat aýtjak, eger şunu etseňiz, o özüňiz üçin gowy bolar. Etmeseňiz hem özüňiz bilýäňiz. Ýöne edin diýmäne men hakym ýok. Biz älemi, ýagny ýaşaýşa nerden geldik? Para şu soraga jogap tapmaly. Soň biz ýaşaýyş älemi iňlik.
inni bizim maksadymyz, çelimiz näme? Ýaşaýşa gelen soň ikinji soraga jogap tapmaly. Soň bu maksadymyza, çelimize ýeten soň biz nirä gitmeli, barmaly? Muňa da üçünji, muňa da jogap tapmaly. Inni birinji aýtjak zadym äleme, biz ýaşaýşa nirden geldik? Ýaradan indirdi bizi. Inni ikinji biziň goýan öňümizde maksadymyz, çelimiz näme? Ýaradan Allah etmediýän zatlary etmezlik, etdiýän zatlarym etmeklik. Ine biziň öňümizde goýan maksadymyz, çelimiz şu bolmaly. Üçünjüm, o ýaşaýyşda ýaşap bolan soň wagtyň gelende dünýeden öteňde näme bolmaly? Howa ikinji gadynan agyryny hormatyny, dogur enlikleriň, dogur gurrunlaryň dogur netije berse, ýerine düşse, jennete düşmek. İnşallah. Şu 3 zat adamyň fundamendi. Ya jaýyň fundamendi bolmady, jaý gowulanyk, dogurduranyk bilýän. Şol adamyň fundamendi, 3 zady bileliň. Biz nirden geldik? O şu maksadymyz, çelimiz näme? Soň biz nirä gidýäs? Adamy birleşdirýän zat näme? Bu gurulýan videolarymyzdan, ya gurulýan sözlerimizden, ya konstitusiýa, kanun, ya maddelerden adamy birleşdirýän zat imandyr, anamdyr we inançdyr. Şu üçüsi adamda gawat gelse, biz köpman birleşip birigers. Şonuň üçin imanly bolalyň, anamly bolalyň we anaçly gezeliň. Şu 3 zat bolan adama anamsaňam bolar, işleşleňem bolar. Luboy bir zat bile esseňem ýerine düşür. Ene ikinji zatym nähili aýdyn, boş waklaşkan gözüňe töp bir şeýle diýeliň. İçine näme renk suw guýsaň, şol renk suw bolýar şoňçy. Şonuň üçin biz adam dogry enlikleri, dogry sözleri unulalyň, öz aklymyza guýalyň we şol ýaly ýetişeliň. Bularyň ýalan hereketden görüwen gurlamazlyk bolmadyň. Ýa bolmady ýalan hereketden görüwen gollajak bolmadyň. Bolýa gollan. Özüňiz bilýäňiz. Ýöne men ýalňyşdyrmaly ruhsat bermem, men jigileme gynanýan. Ya çagalan diň duşuna gynanýan. Gaýradym maka, gujurum. Kellem işleýärkä beýle zady beh ansat ýol bermem. Ine men bölüşiň apassanerler. Bölüşiň baryň suwda beriň. Baryň nämeseň şonu edip hakykat üçin inşallah Allah yaradan. Allah murat bar gitdi bara. Tawa teröristi, wahhabisti bolmy? Yaradan Allah ananam üçin, İslam dinim saýlap alanym üçin wahhabist terörist bolýan bolsam, goýsyn aklynda, düşünjeňde şu düşünje galsyn. Aýöne yaradan Allah ananam üçin, İslam dinini saýlap alanym üçin men birine borçlulan inandyrmak ýa-da kazat etmek, öz kimdigime bir bilýän yaradan Allah'a sığınýan. Şonuň üçin dogry yaradan inanan adamlara kim terörist wahhabist diýse, häzir olar hakyky terörist wahhabiste duşýarlar. Ona duşasaň yaradan inanan dogry adamlara dil ýetirsen, şolara bela gawat gelýäni görýärler. Ol göz ýetirýär terörist kim ekeni, o yaradan Allah inanan musulman kim eken, ona göz ýetirýär. Şonuň üçin adamlar diň duşlar dogşarlar. Yaradan inanan üçin, İslam dinini saýlap alan üçin, İslam dinini gorap, saklanymyz üçin, dogry ulanam üçin şeýle erbet sözler diýen bolsalar, şu erbet sözler erbet adamlar münafik bolar wagty gelende. Men bu dogry inancymlar hiç kim aýyryp bilmez. Hiç kim alypan bilmez.
Abbas senere familiňizden geze şonu edim. Ýöne unutmaň, orada diýilmeseňiz size hizli gün ýokdur men aýdaýyn. Bargyndam orada öldürjek bolýar diýen gurlan bam. Siz şonu görýäňiz. Başga näme elinizden gelýär? O bir ağlamany, satmany öňürýäňiz. Men dogry terbiýe alanym üçin, eme süýdüm halallamak üçin, ata-babalaryň ruhy şat bolmak üçin, şatlanmak üçin bir dogry hakykat ýolunda hiç wagt iýde öwürmän. Ýa-da bolmasa, awa bular ýalan sözler, nädor gezip duran Abbas seneler inanmaryn. Bir giden goç jigitler, äri gitler ýören ýyzlaryndan ýörejek bolaryn we bir näçe dogry adamlaryň şol ýyzlardan äkitjek bolaryn. Şonuň üçin Abbas seneler ýa-da düzeliň, ýa-da bolmady belli külli ýitin. Bu bolşuňyzda hiç bir zada alyp bilmeýäňiz, hiç bir ziýan ýetirip bilmeýäňiz maňa. Sebäp men Allah ýa-da Ýaradana dogry inandym üçin, howa, oňa sygandym üçin men şoň üçin arkaýny gurulaýan. Şonuň üçin elimde delil bar. Ine imanym ma Hudaýa şükür sizde ýok. Anamym ma sizde ýok, anancym ma sizde ýok. Abbas senerler. Siz olar ýa imanly bolsaňyz garagöz buladymyr ýakmazdyňyz. Yakandan soň bir ömür kuledenden soň näme gahrman ýasaýan, näme peýdasy bar. Olar ýalyk dogumly bolsaň, ýörüň gidene ýene bir gede gaýdan biz ýelme listovkany. Halk görse görele bolaryn. Ine men sözümde durýan, bütün halkyň öňünde söz berýän, özüme de söz berýän. Siz gitseňiz siz üçin reis men tapýan. Pulum bersen çaýs reislerken, ol köp adam üçin belli bir adam üçin bir yeterlik derejede gidip bolýar. Ýük samolyotlar gatnapdyr, gidip bolýar, mesele ýok. Hal göreýin, menen siziň ýanyňyza gidýän işni. Goý ömürüm kul bolup geçsen. Ýöne halka kim bokurdukdan ýokarda watan üçin ölesi gelýär, watan üçin edesi gelýär. Kimem ýürekden şonu görkezmek isleýän. Olar ýa gaýratly bolsaňyz, konsulstwa öňüne barňda maşgalaňyz barňda ýatyn şo taýda palata gurunda. Näme edeňiz o? Näme konsulstwa öňüne halky çagyrýaňyz? Ine men sizden tapawut diýerim. Meni edip bilýän çagyryp, meni edip bilýän şo tak eltip. Aýöne siz ýalyk nadan bolup bilemokmen. Soňra elten soň çagyran soň tutduran soň ay menem onu diýmedimi, menem onu etmedimi, men diýip bilemo. Hoş sag bolup saglykda görüşeliň. Abbas senerler nesip bolsa iýdiňizden meni diýseňizem, meni ýitirseňizem maňa dogry inanlyk, meni olara dogry inanlyk adamlarymyz siziň ýygyňyzdan ýetýärler. Şonuň üçin watandaşlar, deňduşlar, şu wiýany deňduşlarma jeýlenme, gynanam üçin etdim. Şu wagt men gedip duran durmuşym bir ýöne begenip ýaşaýan durmuş däl. Şoň üçin gynanýan siziň baryňyz başyňyza kimke gelje belli däl. Inneki bu menden bolsa inneki biriňiň başyňyza gelýär. Şu geljek başyna geljek adamy gynanýan. Bir näçe adamlar ýanýar häzir. Şoňa gynap şu wiýan çekýän. Men prastoy, oras, öňem şey diýip tanalýan. Şu adam şey diýip tanalýan. Ölüm soňam şey diýip gidermen. Men hiç bir iş edip bilýänim gurulamy. Etdimem diýip gurulamy. Nesi bar günü gelende? Ýaradan näme ruhsat berse etmeli, şol et görkezjek. Yaradana inanam üçin, İslam dinimi elhamdülillah saýlap alam üçin terörist we habis bolýarmasam, goý siziň düşünjeňiz şo bolýan. İnşallah imanymy, İslam dinimi hiç kime bermem, hiç kim alyp bilmez. Ol men aklymda, ýüregimde.
görnenogam görkezemogam. Şonuň üçin biraz ýadagsy bolsamam, nastroýenýam gowy, janym sag. Halkda müňde birde müň şükür. Sag bolsunlar, doga dilegleri, edýän kömekleri bilen arasa howadan demakdir. Gaýradyňyz bar bolsa, ine men appasanerler. Bir lop bolup yüzüm görseňiz, açyk-goňyz gymynlamasa men hasabam bilmedigim. Uly söze togu. Boyum 1.70, agramam 82 kilo. Özüm orta ýaşly, orta boýly oglan. Gaýradyňyz wagty sataşalyň. Görşeliň. Men döwemogam. Aýöne, döwdiremogam. Orta boýly oglan, orta ýaşly, orta hereketli. Göreliň. Men ruhsat bermeýän adamlar ýaktyrmagy. Ya sen ýakmaňyzy men ruhsat bermeýän. Sen kimsiň, sen kim ol diýersiňiz, sen hiç kimem diýersiňiz. Dogry aýdýan men hiç kim. Allah Taala ýa-da ýaradygyň öňünde. Men kimdigimi wagty gelende görersiň. Oňa çelli, sen. Men hiç kim, goý şeýle bolsun. Watandaşlar deň duşlar. Berjek maslahatym, hiç kime inanmaň. Näme üçin inanmaň diýen, näme sözlerle inanmalar? Yüzüňizi açyp çykyş etmeň, mitinglerde görünmeň, protestlere barmaň. Öz araňyzda yüz görkezip burlaşmaň. Eger jigileriňiz üçin, çagalaryňyz üçin, maşgalaryňyz üçin, watanyňyz üçin bir jogoşan goşmak isleýäňizmi? Şu wagt öz işiňiz bilen meşgul boluň. Wagty geler ýörelmelilere ana şonda ýöräýin bize goşulyp. Ine siziň etjek kömegiňiz we işiňiz. Buma ir. Ir diýdigim, halkyň taýin berlidigim. Devleti göreli, sen näçe pul ýygnaýan? Göreli, sen näçe advokat tutýan? Göreli olagonlary çykarýan Türkmenistandan. Sen nämen gurrun edýän? Siyasata tutulan adamlar bir advokat Türkmenistan sap çykaryp bolýan. Magazet. Soňra näçe zadyma siyasatyň içinde appasenerlere hiç bir siyasatçı değil, hakyky siyasatçı. Gulgelli Ananyaz. 1960-njy ýylda doglan köş awgasyny 12 sagatyň içinde 1700 adam ýygnap bilen. Özüm arasy parasatly, asylly hereketleri bilen hiç gilik hiç da döwmen ýumurman bir köçe ýygnap bilen adam. Bu bir giden nadanlar ente şol adamyň eden işini hiç veremeden o. Ümüm etmeni bilir, kaçık kaydan 95 Zabastovkasına. Şu adam eden okur. Köse gelýän. Siyasatçıda kim? Siyasatçı badilerini ulgilli Ananyaz. Ol soňky bolan, men şondan soň hiç kim siyasatçyny göremok. Şonuň üçin adamlar bir arajygam bolsa 7777 gedip ölçejek bolarym. Her bir sözi terede goýjak bolarym. Dogrusyny gowsuny tapjak bolarym. Bu bizim gutulmagymyz üçin, çagalarymyň, maşgalarymyň arasyna başyma dik bolmak üçin gaty wajyp zat, zerw zat. Şonuň üçin aga seljerim devleti bir zat diýse, men mysal üçin bir zat diýsem, güni ölçäň, gün inanmaň. Pikir diýilýän zat 3 punktdan durýar, 3 bölekden. Ýagny yüzde pikir bar, çoňur pikir bar, ýakyn pikir bar. Yüzde pikire ýöne bir gedip görýän boýy. Onuň mysal üçin birinji gedip görýän şular erbada da meýda, ýüze guwada meýdan ok diýilýär mysal üçin. Yüzde pikir şu. Çoňur pikir ýüzüň görýän boýy bir hili gözüni açyk bolýan, okuly, bilimli, ilmli adamlara meýdia, tuwalym saçam agarypdyr bolýan dip. Biraz baka berýän, öz hereketine göre, öz patyna göre
Nebi çoňur pikir. Mysal üçin aýdym depter diýeli o. Çoňur pikir mysal getirýänler. O depter öýde matematika, kletkal depter. O çoňur pikir şeýle bolýar. Ýakyn pikir görmedik zadyny gözüňe getirip gurulamak. Ýöne dogrusyny gurulamak. Mysal üçin men diýänler DVD. O DVD ýene plança ýyllanam ýa plança günlenam halky azat edip, halas edip Türkmenistana, watana halk gowuşturmajagyny. Diňi etjek, diňi erwetlik etjegini ine men şo ýakyn pikir aýdýan. Görmän, bilmän. Sebäp şu neçeli biz iş edýär diýip aýnadan bular ýaly adam ýakyp iýjidirinden, adam ömür kuledip iýjidirinden luçmenýär etmän oturan gowdam. Hiç kim ýakmadym. Ýöne hiç hilem iş etmedim. Şolary bolan bowdam. Haramzada diýerler. Oraly sen tanawda oltaksız. Siz tanawda. Siz dil ýetirberin. Ýöne size hiç zat diýmeýänmi, degmeýänmi sebäbi menne gatyr we özümden ullukan we agyr sabry bar. Sizin iydigizden şu wagtda ýetip bolýar. Sizin ýaşaýan ýurtlaryňyzda öz ýaşaýan ýurtda milletliňiz ýetdigizden ýetdi. Mysal üçin Angliýada ýaşaýan, Angliýadaky yerli milletler ýetdigizden ýetdi. Fransiýada ýaşaýan, Fransiýadaky yerli milletler ýetdigizden ýetdi. Ittirmem bolýar, ýetirmem bolýar. Hemme ýerde ýaradanyň gullary bar. Ýöne biz dogry inanmamyz üçin, dogry düşündigimiz üçin ol biziň etjek işimizden. Şundan soň diň terrorist we habis diýip orazy. Men öz kimdigimi özüm bilýän. We borçlum men ýaradany kimdigimi inanmamak. Yaradan niye? Sen şu adamın sıfatını, adamı görüňde birinji üstündäki işi gözüňe düşýär. Ýaşly bolsa ýaşly, gyzyl bolsa gyzyl. Adamyň üstündäki işi gözüňe düşýär, dogrymy? Yaradan bolsa ýokardan adamyň içini görüp dur. Hawa şonuň üçin siziň kimdiňizi, meniň kimdigim gysga wagtyň içinde belli bolar. Kim aýyr-saýyr bolar. Biz iki bölündik uje. Siz nadanlar, namartlar. Men özüme gomak. Yaradana dogry inananlarym halallar. Hakyky adamlar. Hoşsa bolun, saglykda görşeliň. Men elmedama yaradan bilen hiç wagt aýrylman, hiç gaçan. Men sebäbi näme üçin älime iýnenmem bilýän we älime iýlensoň maksadym, çelim nämedigini düşünýän we ondan soň nirä gitmelimi gowy bilýän. Şonuň üçin hoşsa bolun, saglykda görşeliň. Hany ýalan sözler bilen nirä barýaňyz? Meni synaýyn göreýin. Bargynyň gidiň suwda beriň, hawa. Ona berim, bilemok nirä bersen şo berim. Gelin isteseňiz bölüşiň gaýratyňyz bolsa. Ana gaýratyňyz bolsa da bölüşiň men oras. Watandaşlar deň duşlar köprägem gurladym. Nastreniýam gowy, bir tarapdan yaramasam, bir tarapdan gowy, janym sag. Şonuň üçin watandaşlar deň duşlar, aýar gyzlarymyz, doganlarda jigilerimiz, ine mamalarymyz gahrman. Gelin şoň üçin, awa şolaryň hatyrysy üçin sabrly bolalyň, ýalňyşmaçak bolalyň. Wagt gelende olaryň arlaryny alarsa inşallah, goras namyslaryny inşallah. Biraz sabrly bolalyň. Yaradan aýdanmyşyn, meniň istedik günümden 1 minut öňem bolmaz, 1 minut soňum bolmaz diýe. Bir gün öňem bolmaz, bir gün soňum bolmaz diýe. Şonuň üçin şol yaradanyň istedik günü bolýar şol. Bular
31 diýsin, ýa 31-nji maý diýsin, ýa maýyň soňy diýsin, hiç bir zat bolmaýar. Men öňünden aýdýan 31-nji maý hiç bir zat bolanok. Sebäp men dogry inandym üçin dogrym ölçemegi belli bir derejede başarýan. Onam öwünüp aýdamak, ýöne düşünmeýän başarýan. Hakym ýok öwünmäge. 31-nji maý günü hiç bir zat bolanok. Debedem ýene planjy gün diýenem hiç bir ugurly bolmaýar. Bolmady. Hoş sag bolan, saglykly görşeliň. Oradan gülýär eken, oradan ýylgyrýar eken, şotarýar. Watandaşlar hemmeňe sylaýan, hormat goýan, ýermeňe gowurýan. Şonuň üçin gelin ýalňyşmajak bolanyň hawa. Gynanýan, juma sapar şu wagt otýar. Günü haly nähilike, ýagdaý nähilike. Diýersiňiz hemme zaty gowy, daşyny naklar. Ýa-da olam diýer belli bir meçgulda hemme zaty gowy. Ýöne bilýän, ony sabr diýdirýär. Dogry ýaradan analar üçin ýöne belli bir derejede ziýanam çekkenini ananýan. Şonuň üçin nadanlar köp man soras hakymyzy goşsa bolup saglypdy bolşy.